Ýörürge bolmasa wagtyky derman, Emekle, galmasyn tä içde arman. Bir wagt Allaň buýrugyna ýörüp başarmasaň, Emekläp ugra, içiňde arman galmasyn diýipdir. Alla janyň buýrugyny ýerine ýetireýin diýse, emekläme diýipdir. Ýörürge bolmasa wagtyky derman, Emekle, galmasyn tä içde arman. Içiňde arman galmasyn, ugra diýipdir. Jaý bar, jaýyň bar, güýjüň bar, Allaň buýrugyny ýerine ýetirmek-de. Men dişimde gowy zatlary görýän, gowy dikkat ediň. Men namazymy kämil okymasam-da, Allah meni gowy görýär. Meň mydam dünýede işim oňýar. Men onda-da dişimde gowy zatlary görýän, hatda jennet, behişt görýän diýmek. Ýa dişimde Mekge-Medinäni gördüm, ýa dişimde pygambarlary, dikkat ediň, din manasy aýdylyp dur. Dişimde men pygambarlary gördüm, ýa görýän pygambarlar-ha. Ýöne men namaz okymasam-da, günä etmesem-de, meň ýüregim sap, namaz okymasam-da, günä etsem-de, ýüregim sap, men gowy dişleri görýän, ýa meň dünýäm onda-da oňýa, meň bazarym gowy mydam, meň işim mydam oňýa, men dogry namaz okymasam-da, Hudaý meni gowy görýänligini bilýän diýip-de, şul aýdylan gürrüňler hemmesi şeýtanyň waswasasydyr. Şul aýdylýan gürrüň din, Kuran, sünnet, din, Kuran, sünnetiň içinde şeýtanyň tof edip masgara etýän zatlary-da. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Eý aýal we erkek Allaha we Resulullaha imany bar adamlar! Eşdensiňiz adyny, gowy tanyýansyňyz. Hazreti Şahy Nakşbend, Hazreti Weli Buzurg, Hazreti Bahaweddin Pir. Buharada dünýe boýunça millionlarça adamlar Allaň yşkyna girmegine sebep bolan beýik ynsanyň bir aýdan kepi bar. Ol näme diýipdir? Eger bir Hudaýyň dosty, dosty bir bagan, bag, kän bagly bolsa bustan diýilýär-de. Eger Hudaýyň dosty bir baga, bustana girse, we şu Hudaýyň dosty baga girende, bagyň ýapraklaryndan ses çyksa, Ýa weliýallah, ýa weliýallah, Ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah. Eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty, eý Allaň dosty diýip her ýaprakdan ses çyksa, Şol adam şo kefe gulak assa we ybadatynda bireme kemelse Allaň dosty däldir şol adam diýýär. Gaýta aýdaýyn. Eger bir Hudaýyň dosty bir bagy bustanyň içine girse we ýapraklardan ne ses çyksa, Ýa weliýallah, ýa weliýallah, ýa weliýallah diýip, çyn Hudaýyň dosty bolsa ybadatyny artdyrar, kemeltmez diýipdir. Şo sesler gulak asmar diýipdir. Çyn Hudaýyň dostunyň etjek işi şu diýipdir. Ine din gürrüňi şu. Belki diniň maňzynyň gürrüňi. Ýene bir bar aýdaýyn teberrüken. Hudaýyň dosty bir bostana girse we ýapraklardan eý Allaň dosty diýip ýerli-ýerden ses gelse, şol adam çyn Hudaýyň dosty bolsa şolar gulak asmanjyk ybadatyny artdyrar diýipdir. Kemeltmez diýipdir. Indi men diş gördüm diýip ybadat bilen işi bolmasyzlyk näme bolmaly hany? Men dünýäm oňýa diýip-de, ybadatda biähemiýet bolmaň gürrüňi näme bolmaly hany? Indi özüň derňäp gör diniň gürrüňini. Aý meň ýüregim saf diýip-de oturmaň gürrüňini gör. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Indi ýaňky Şahy Nakşbend. Hudaýyň dostundan bir öwlüýalardan mysal getiripdir-de, bir ýafraga dil bitjekmiş, aýtjakmyşdyk, Ýa weliýallah diýip. Emma Resulullah aleýhissalatu wesselama gelip, Eý jemaatlar, Allah aýdyp otyr, Ýa eýýuhan nebi diýip. Hudaý aýdyp otyr, Ýa eýýuhar rasul diýip. Hudaý Taala pygamberimizi aýdanda, pygamberimizi nida bilen aýdanda, adyny tutanakda, Ýa Muhammet ýokdur Kuranda. Ýa eýýuhar rasul, ýa eýýuhan nebi. Hudaý aýdyp otyr, sen Resulullah sen diýip. Weliýullah bilen Resulullahyň parhyny aýdyp bereýin. Resulullah Resulullah uly derejede. Bir adam hamana şu zamanda bir adam welimiş-de. Resulullah aleyhisselam dyrnagynyň ezafasyny kesakana äp berse bir ýaňa Resulullah aleýhissalatu wessalam dyrnagynyň kirlije ýerini, kirlije diýýänim gum tozan siňipdir. Şony kesakana äp berse, şu zamanda şu bir her zamanda bolsun, bir weli bar. Şu dyrnaga dursun, dyrnagyna gonanja tozana-da ýetmeýär dälije şi. Şu weli, beýik pir diýýänimiz bar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň beýlek äp beren dyrnagyny agzama-ha. Dyrnagyna ýeten, dyrnagyna ýapyşanja amana türkmen dilinde kir bolupdy, tozan bolupdy, şo tozana ýetmeýärdi. Ohm men maňa ýaprak maňa ýa weli diýdi. Men ýaprak maňa ýa weliýullah diýdiň gürrüňi ýerde. Resulullah aleyhissalatu vesselama Allah zülcelal ýa eýýuhan nebi ýerde. Ýa eýýuhar rasul ýerde pasylasyny görde. Din gürrüňi şu aýdylyp durulan gürrüň. Din gürrüňi şu aýdylyp duran gürrüň. Hudaýyň dostlary öwliýa adamlar aglaýan müşdikler keramatlaryny bilip durup Hudaýa ahyr demde iman menen gideýin diýip. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam Hudaý näme diýýär? Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterza. Eý Muhammet pygamber, saňa bir kyýamatda dereje bereýin, saňa bir şefaat bereýin, şin näme diýseň bereýin, Hudaýa men razy boldum diýersiň diýipdir. Bu gürrüň ýerde o Hudaýyň dosty bir öwliýanyň gürrüňi ýerde. Elem neşrah leke sadrak. Wa wada'na anka wizrak, ellezî ankaza zahrak, we rafa'na leke zikrak. Eý Resulullah aleýhissalam, seň adyňy men galdyrdym diýipdir. Hudaý diýilse Muhammetde diýdireýin diýipdir. Şu gürrüň girdi, bir bärde men diş gördüm gürrüň girdi. Men gowy diş görýän gürrüň girdi. Meň ýüregim saf gürrüň girdi. Inna a'taýnakel kewser, fesalli li rabbike wenhar, inne şani'eke huwel ebter. Seni ýamanlaýanyň özi ebterdir diýip, Hudaý Resulullah tarapdan kafirlere jogap beripdi. Bu gürrüň nirde? Meň ýüregim gowudy, men diş görýän, men günä etsemde Hudaý meň dünýäm öwe salýa, meň mydam işim tükänim oňýa gürrüň nirde? Fasyla, fasylasyny aslan agzap boljakmy? Oham Resulullah aleyhissalatu vesselam mübärek ömrüniň ahyrynda kuwasy ýokka mübärek üstünden suw akydyp üç gaýtar üçde näme üç iň käniň ady da käniň kesretiň ady üç üç gaýtar üstünden suw akydypdyr Özüniň güýji baryny orta goýupdyr, dige bolmady, tamam boldy. Ebu Bekr Siddik ymam bolsun diýipdir.